7-nji nuksany. Günah etýän insanlaryň ýanynda perişteler bolmaly. Her kimde hem perişte bar. Şol günah etýän insanlaryň ýanyndaky periştelere şol günah etýän insan azar berýär diýipdir. Azar berýär. Halanki ol perişte insanlaryň ýanynda bar. Ol insanlara azar beren ýok. Lekin bizler günah etsek, şol günahymyz bilen ýanymyzdaky periştelere hem azar berýär ekenik. Kemeskem her insanyň ýanynda keme iki tarak perişte bar. Sağ tarapymyzda bir perişte bar, çep tarapymyzda billeriň bir perişte bar. Sağ tarapdaky perişte billeriň ýaxşy amallarymyzy bitip otyr. Çep tarapdaky perişte billeriň ýaman amallarymyzy bitip otyr. Öňe kiramul katibin diýor. Ýaşy şekil ulamalar etýär ki her bir insanda, her bir azadynyň çigine laýyk bir näme bolmaly, perişte bolmaly. Onda bizler wagtiki günah etsek, şol periştelere azar berýär ekenik. Öňlerimizde bir muhafız periştelere, nigahban perişteler iki ba, öňe bizler azar berýär ekenik. Onda bizler günahlardan saklanmaly. 8-nji bir adam günah etse diýipdir. Nebi Kerim sallallahu aleyhi we sellemi kabrynda ol gamgyn etýär diýipdir. Peygamber Huda sallallahu aleyhi we sellem kabrynda gamgyn bolýar eken. Eger bir insan günah eden suratında. Yine şonun şekilde 9-nji günahanyň nuksanyny aýdypdyr. Yer we şonun şekilde giýje ya şonun şekilde gündüz bir insan günah etse ol näme etýär diýipdir. Ol gowah bolşy özüne diýipdir. Yani billere şahit bolýar eken. Günah etýän insanlarga hem giýjanyň öze, hem gündüziň öze, hem yeriň öze ol insanyň günahyna gowah bolýar eken. Kıyamet günde şahit bolýar eken. Biller fikir etmäliň. Hiçjon günahlarymyzy bendeler görmese hiçim gören ýokdur diýip. Ýok. Allah bilip otyr billeriň günahlarymyzy görüp otyr Allah. Şu şekilde billeriň günahlarymyzy giýjeler, gündüzler, yerler görüp otyr. Ana kıyamet günde billere şahit geçecekken eden günahlarımıza hiç biller kaçık kutulup bilmiyor musulmanlar. Günah edip gonuda gelmesin ki biller günah ediversek merdim gören yok, merdim bilen yok. Yok. Hemme bilmesem asmanu yer ve şunun şekil giyeceği gündiz billerin günahlarımıza şahit bolacakken kıyamet günde. 9-nji nuksany aýdypdyr ki 10-nji nuksany tamam alamdakiler bedhalyk etjeken. Näme üçin? Yani eger bizler günah etsek, tamam alamdaky zatlar onu bizler näme etjär ekenik, bedha bolýar ekenik olarga. Ona dep aýdypdyr ki günah eda suratynda bir adam diýipdir. Günahlaryň şamatyndan, günahlaryň sebebinden jalalar kem bolýar diýipdir. Baranu barişu jalalar kem bolýar diýipdir. Günahlaryň nahusatyndan. Ana ulamalar sanapdyr ki şordanda günahnyň 10 sanjak nuksanyny, bir günahnyň 10 sanjak nuksany şol. Indeger biller 2 günah etsek 20 nuksan bolar. 3 günah etsek 30 nuksan bolar. 4 günah etsek 40 nuksan bolar. 5 günah etsek 50 nuksan bolar. Bara ötürüp barýar biller. Günüň içinde biller bir günahda goýýarsmy? Ýok. Köp bilen günah etýär biller günüň içinde. Onda kança biller özlerimizde bir wibal alýar ekenik, özlerimizde bir nuksan alýar ekenik musulmanlar. Baýat nuksly ýere barmanda bolýar. Aksar iki biller barýar garaň, bir nuksly jaýy kim barýar? Bir ýerde çiýan duran bolsa, şoňa aýt bir akylly adama, otur şu çiýanyň üstünde oturýarmy şol adam. Ya bir jaýy ki tikellek bolsa, şu tikellek jaýda oturdy, bir adam oturýarmy, ölse oturmuyor. Ya bir ýerde ýylan bar bolsa, şu ýylanyň ýanynda otur sen 5 dakika diýip, hani oturýarmy şol adam, katan oturmuyor. Bulana haýwan bol. Aksar görüyor, bazı adam ölüyor. Şu ölen adamın yanından bir gece jagat oturagaysan, senin atan tuşul, senin ağan tuşul diýse oturamıyor o adam ölse de. Hiç oturmuyor. Näme üçin? Ölen adam biýody öldün de özi yatıversin diýip derwadanan beklemeli. Ol ölü biçaran diýwalda goýmaly, ýanynda ertire çeli hiç kim barmıyor. Näme üçin? Ölüden gorkýarmyşyn ol adam. Ölüden gorkýarmyşyn. Onda garan bizler şu nuksanlar, yani şu korkulary özlerimiz baramız ýok korkulu jaýlara. Onda günahların öde hem insanları hem işe korkudupdu. Günahlar hem insanları şol çiyan yanak, yılan yanak çokupdu. Bizler näme iş etmeliyiz onda şu günahlardan korkmalyk. Günahlardan korksak hem çunan yankı hataralı yere barmadık bizler. Korkuyon yerlere barmadık bizler. Endi şu günah edilýän jaýlardan barmalda da bizler. Günah etmäni bizler, günaha şerik bolmany barmalda da bizler. Hatta bir ýerde gıybet bolsa diýipdir. Gara bir mecliste, bir mahfilde
bir musulman adamın gıybeti bolup dursa diýipdir. Soň başga biri hem şol gıybet etýän adamyň ýanynda kulak asyp otursa diýipdir. Halaki gıybet edenem ýok. Şonda da şol gıybet eden adamyň günahı şekli şoňa da günah bitilýär diýipdir. Näme üçin? Ol hoş boldy. Eger şol adam nahoş bolsa-da, baý zaban bilen aýtsa-da, gıybet etmesen palanyň gıybetini näme üçin etýärsiň diýip bir mertebe aýtsa-da, lekin aýtmady. Ötä ta gıybet meclis tozyňça şo gıybet meclisde oturdy. Şonuň üçin kitaplarda gelipdir. Kaýsy bir ýaxşy kişiniň özi düýüş görüpdir. Düýüşinde munyň agdyna göş jaýlanýar, göş. Soň turandan soň aýdypdyrlar ki, meniň düýüşimde şunýarak agdyma göş jaýlandy. Gara göş jaýlandy. Onda soň şol adam aýdany ki, men gıybet edem ýok. Lekin bir eden işim var, şo gıybet eden adamyň ýanynda oturdum, şonuň gıybetini eşitip. Aranda soň aýdallar ki, egerçi sen gıybet etmedik bolsaň hem, oturan bolsaň hem, şol gıybetlik eden adamy sen günahyna şärik bolan ekeniň diýdi. Gara onda musulmanlar bu şekilde günahlar biller barha etýär biller. Baýat günah etmelidir. Günahnyň ýanyna barmalydyr. Eger bilmän, hataan günah eden bolsak hem, onuň ýoly bar. O näme tawba etmeli. Allah Taalaga biller ýapyşmalyk. Ya Allah, biller bilmän günah etdik. Biller nefsimiziň aýdanyna dip günah etdik. Ya Allah, endi biller günah etjekkäl. Bir ýalbaryň Allah Taalaga. Allah mehriban ol, Allah lek bagş ol, Allah günahny geçip göberýär diýipdir. Eger bir adam roza aýynda ya roza aýdan awal birini gıybetini eden bolsa, ya bira buhtan we töhmet eden bolsa, ya şu şekilde bir nawjawanyň özi bir yaramaz film gören bolsa, şolam diýipdir Allah Taalaň huduryna ekelini göterip bir aglap dua etsin diýipdir. Ey Allah, meniň şu günahlarymı maaf etgin. Men barha günah etdim. Seniň aýdyňdan çykdym. Ya Allah, meniň günahymı maaf et, günahymı bakşiş et diýse, Allah Rabbul İzzet onuň günahyny geçip göberýär diýipdir. Allah ol bendesini günahyny maaf etýär. Allah Taala onuň günahyny halat etýär diýipdir. Gara onda şul endada Allah bendelerine mehriban. Kibayet biller onda. Eger nagahani günah eden bolsak, bilmän günah eden bolsak, şo bada biller näme etmelik? Tawba etmelik. Allah Rabbul İzzet bilen günahymyzy geçşek.